إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان احسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه في الدين بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنه من يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما Ey Allah'ın bendeleri Allah Teala eden ibadatlarınızı, taatlarınızı kabul etsin. Allah Teala aýtlaryňyzy mübarek etsin. Allah Teala hemmämize towfyk bersin we hemmämizi hefz edip saklap gorysyn. Nefsimiziň şerrinden, şeýtanyň şerrinden we şeýtanyň waswasasynyň şerrinden we dünýäniň şerrinden we malyň şerrinden we we teleke karyn dost ýoldaşynyň şerrinden Allah Teala bizni hefz etsin. Biz hemmämiz ajyz, fakyr, muhtaç Allanyň bendeleridirik. Eger Allah hefz etmese, gorymasa, saklamasa, biz gaty ajyz. Nefsiň, şehwetiň, şeýtanyň waswasasynyň mukabylynda Allanyň hemaýaty, gorymaklygy bolmasa gaty ajyz. Mydam Allah Taaladan bizi riaýat etmekligini we Allah Taala gorymaklygyny Allah Taaladan mydam ynsan diläp durmaly. Ynsan fitreten hem özüniň ajyzdygyny derk etýär. Ynsan fitreten hem özüniň ajyzdygyny derk etýär. Onuň üçin çala bir gyssak düşse, muşkil ijat bolsa derrew özünden gaýryk sygynma durýar. Özünden gaýryk sygynýar, Allanyň towfyk beren bendelere mydam Allaha sygynyp durýar. Mekrehde, menşatda, ýagny asaýyşlykda, rahatlykda, saglykda bolan wagtam Allaha sygynýar we Allaha etimat etýär gyssanan wagtynda-da. Hemişe Allah Taala etimat edip durýar. Allah Subhanahu we Taala we men yetewekkel alallahi fe huve hasbuh. Her kim Allah Taalaga işini tabşyrsa we Allah sygynsa Allah kafidir diýipdir. Emma gahan bolýar ki musulmanlardan hem ýagny Agahysy bolmazlygy sebäpli we teleke bolgan adatlarga, rusumga tabyg bolup giteýe näçe-ha garn ummatyň içine giripdir şirkiň mezahyrlary. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aýtýar bir mübarek hadysynda, Şirk diýeni ahfa fi ummeti min debibin nemli. Ýagny şirkiň meniň ummatyma girmekligi garynjanyň ýörimekliginden hem mahfyrakdyr, Alas-sahratis-samma fi leýletin, ýagny bir garaňky gijede saf, Gara daşyň üstünde garynçganyň ýörişinden-de mahfiräkdir. Ve mâ yu'minu ekseruhum billâhi illâ ve hum müşrikûn diýýär. Bir kän adamlar iman getirýär, lakin imany şirk bilen aluda. Bir şirk bolýar, dinden ynsany çykarýar. Ekber uly şirk diýýär. Müşrikleriň şirki ýaly. Bir şirk bolýar şirki asgar, kiçi şirk, kiçi diýlip diýen şirk-de o-da uly günäden diýipdir. Onuň üçin Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bizi mydam nehi etýär we ummatyny ummatyna towsiýe etýär, tabşyrýar we daşyny goryjak bolýar. Şeýle şirkiň duzagyna düşmeklikden, gereftar bolmaklykdan Allah subhanahu we taala aýtýar. Emmen yujibul muztarra iza da'ahu we yekşifus su Ynsan gyssanmaly zendegisinde. Ynsan meriz bolýar. Ynsanga howf, gorky galyp bolýar, mahlukdan galyp bolýar, howf gelýär. Gorky gelýär. Ynsan ajyz. Meselem, maliý taýdan ajiz gelýär, syhhat taýdan bir ajiz gelýär, meriçilik gelýär. Gyssak gelýär, bilahar ynsan bir zatga penahlanmaly. Şonda gyssanan adamga Allahdan başga ejabat eden bolarmy diýipdir. Innellezine ted'une min dunillahi ibadun emsalukum. Fed'uhum felyestejibu lekum. Allahdan gaýry Allaha sygynyp dämi özüni çagyrýanlaryňyz özüňiz ýaly bende. Hany çagyryňyz ejabat etsinler in kuntum sadikin eger siz muddaanyzda sadyk bolsaňyz ki şolar size kömek ýetiribilýärmika diýip. Indi bir syry şirkiň mezahyrlary bar göze kän iýilmeýär ähmiýet berilmeýär. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şondan hem bizi gaty ýaman nehi edipdir. Ebi Beşir Ensari radiyallahu anhu diýen bir sahabeý bolupdyr. Kana ma'a Rasulillahi sallallahu aleýhi we sellem fi ba'di asfarihi diýe Imam Muslim we Buhary rowaýat eden muttefakun aleýh bolan hadys. Onsoň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bilen bir musafiratda safarlaryna birine boldy diýe fe arsala rasulan Resulullah bir adamy ýollady, ýanyndaky ýoldaşlary şo musafiratda bolan adamlary bilen, sahabalary bilen musafirete barýarka bir adam ýollady, elam etsin. La ýebkaýanna kyladatun fi unuq fi rakabati ba'irin. Ýagny hiç bir düýäniň boýnunda bir gelladaý goýulmaly däl. Kat edip aýrylmaly. Ýa ondan başga-da bolsa aýyrmaly diýipden buýrupdyr Imam Buhary we Muslim rowaýat eden sahyh hadysdyr. Muttafakun aleýh. Mundan aňyrda sahylykda sahyh hadys ýok. Boýun, düýäniň boýundan, gözden, şoňa meňzeş zatdan saklasyn diýipdem sallarmyşlar kylada diýýär. Şony Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Kylada min weterin aw kyladatun illa kutiat. Bir weter diýip bir zat bolarmyşdyk. Goýnuň endamyndan bir damardan gaýym, mäkäm damar alarmyşlar, tirkeman bejererlerinde şo tirkemana çekilýän zatga weter diýýär. Şony şondan bejerermişler. Şony ýanagy diýäň-de boýundan sallarmyşlar, gözden, dilden, telekeden gorysyn diýip. Şony gyryň, aýryň diýip Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem destur berdi diýýär. Abi Ibn Mesud radıyallahu anh aýtýar, Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul inner ruka ve temaim ve tevle şirkun ravahu Ahmed ve Ebu Davud ve İbn Majah ve Hakim ve sahahahu ve akarrahu ez-Zehebi. Ibn Mesud radıyallahu teala anhu aýtýar, Ki, Nebi sallallahu aleýhi we sellemden eşitdim diýýär. Aýtdy, Inner-ruka we-temaim we-tewle şirkun. Ruka diýen rukýanyň jemgy. Rukýa diýeni okymak. Raka diýse bir merize, gözdegene, ýylan çyýan çakan şoňa mezeşi çüflemeklike, okymaklykka diýýär. Şu okymaklyk eger kitapda gelen Kurandan bolsa, Kuran diýen şifa, derman. Resulullahdan nakyl bolgan ahadyslar bar, şuny ýaly zatlar üçin okymaly diýen dualar bar, şolardan okysa işgali ýok. Emma mefhumy nämedigi belli däl, aýry dil ýa içinde şirk, jyndan we gaýrylardan istimdat özünde bolgan okulýan zatlary bolsa şirkdir diýipdir. We temaimler hem, temaim diýen temimäň jemgy, arap dilinde temime diýeni çagany gözden, dilden, jyndan hefazat etsin diýip-de. bir zatlary asarmyşlar, dakarmyşlar. Bu-da şirkdir diýipdir. Näme üçin diýipdir Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem? Şol sebep diýeni bir esbaplar bolýar, bir akly sebepler. Akly sebepler we meşru sebepler bolýar. Adam meselen ajyksa iýmeli, hop iýmeklik sebep bolýar doýmaklykga, suwsasaň içmeli bolýar. Meriz bolsaň derman edinmeli, şu tebigy dermanlardan ýa dükdere muraja etýäň. Derdiň bolsa şony ýanak meselen esbaby akly we şer'i sebepler bar. Bu sebeplerge insan mubaşiret etmeklik özüne bir menfaaty jelp etmek üçin ýa zyýany özüne def etmek üçin bu esbaplar meşru esbaplar şerigatda buýurýar. Emma bir çili sebepler bar ki esbaby şer'i däl şerigat buýurmandyr ony. We jaýyz-da bilmändir. Akyl hem ony dogry bilmeýär, hiç rabytaýy aklysy, elmisi-de ýok. Gelip-dämi oňa sygynmak, şondan bir haýry ýeter, ýa bir zereri defi bolar diýip etigat etmek o şirki etigat. Şon biz imanyň erkanynyň birisi wal kadar haýri we şerri min Allahi Teala. Kadar tamam mukadderatlar, başyňa ýazylan zatlar haýr we şer nef uzar bir Allah subhanahu we taaladan diýýär. Kur'anda da Hudaý Taala aýtýar: "Ve yemseskallahu bi zurrin fela kashife lehu illa hu." Bir asly i'tigadi we imani sabyt bolmaly musulmanyň ýüreginde. Eger bir zereri Allah ýetişdirse, Allahdan gaýry keşf etjek ýok. We ýuridke bi haýrin haýry erada etse, Allahnyň saňa eradan haýryny gaýtary bilmeýär. Dünýä ýüşse-de oňarmaýar. Şu sabyt bolmaly etigat. Onan gelip sen nämi bir zat dakylanda haýwanyň boýundan dakylsyn ýa ynsanyňa dakylsyn, çaga ýa ulakanyga. Şundan bir nef ýetýär diýen etigat bolmak, şo zatny berhilafy akyl, berhilafy şerg, şonda bir nef ýetýär diýen etigat, şony nafi bilmek. Nafi bir Allahdyr. Nafi Allahnyň atlarynyň birisidir. Menfaat ýetirýän. Eger bendeden ýetse-de Allah mukadder edendir, Allah sebep edendir, aklan sebepdir, şer'en sebepdir ýeter. Emma akly şer'i sebep däl zatny sebep bilip şondan nef em tamaly bolmak ýa bir zererini def eder diýen tamaly bolmaklyk şirkdendir diýipdir Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň hadysy. We tewle hem şirkdendir. Tewle diýen näme? Bir zady bolarmyşdyklar, ony meselen erk adama dakarmyşlar. Şo erk adamy zenanak mahbub etýär, söýgüli edip görkezýär. We zenanany erk adama söýgüli edip görkezýär diýen etigatlar barmyş, bir asarlarmyşlar. Şoňa tewle diýýär. O-da şirkdir diýipdir Pygamber sallallahu O näme üçin? Mähebbeti ijat etýän Allah subhanahu we taala kalplary Allahyň eline nirä öwürse öwürer diýipdir. Bele, mähebbetiň şer'i bolan esbaby bar. Resulullah sallallahu aleyhi hiç ahadi cennete girmez mu'min bolmasa diýipdir. Ve la tu'minu hatta tahabbu. Mu'minem bolup bilmersiňiz mähebbetiňiz bolmasa. Ela adullukum. Aýa size rahnama eden ki bir zady bar etseňiz mähebbetiňiz artar. Efşus salam beýlekum araňyz salamy ýaýradyň diýipdir. Bir-biriňe ihsan etseň, salam berseň, aman-saglyk sorasaň, sataşsaň, zyýarat etseň, sebebe meweddete Mewaddet bolýar, mähebbet bolýar, bir-birini söýüşýäň. Emma gelmeli bir zady sallamaly ýa bir zady dakmaly näme? Şu meselen mähebbet ijat etýär diýmek. Şo zatdan sen haýryny tama etmek we şonuň şondan zererini def etmekni tama etmek. Bu-da şirkdir diýipdir Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Hemçenin deble diýip-de bir zat bar. Halgy izdiwaç diýilýär. Şu wagt meselem bir ýarym dakýarlar. Ki meselem e, dakylýar halgy izdiwaç diýip dakylýar. Muhabbet ijat etýär diýär. O mesihilerden gelen. Muhabbet ijat etýär. Şony aýyrsaň muhabbet aýrylýar. Şo bolsa gawy gördüň, şony aýyrsaň gawy görmedigiň. Eger mähebbet ijat etýär diýseň, ýaňky şu-da töwletden bolar diýipdir. Mähebbet ijat etýär diýen etigadyňda bolmasa, müşriklerge, nasaraga, mesihiýe meňzemek diýdi. Hany şu wagt şeýdip barmydy, siz eşitdiňizmi, gördüňizmi? Ata-babaňyzda ki meselen, izdiwaç edilende dämi ele halga dakylmaly diýeni. Ýaňy-ýaňy täze tapylypdyr, häzir-de elhamdülillah biziň aramyzda munteşir däl. Bir ýarymlar etigat etýär, şony dakmaklyk behesap özi benowi beruz boldugy. Beruz boldugy telewizordan görýär, filmde görýär, öýde bizde görýär, hä şeýtmelimişdik diýen etigady bar. Imma adamlar bolýar ki, her kim bolsun garaş şolaryň kafirleriň kafir meňzeş ile düşmeklik özüni beruz bolmaklyk hesap etýär. Özüni beruz hesap etýär şo bilen mutaessifana. Ine, şuny dakmaklykda erki adamga eger şondan mähebbet gelýär diýen etigady bolsa ýaňky töwläp barýar. Resulullahyň şirk diýeni. Ýok, o däl, adat bolupdyr diýse kafirden gelen adat. Resulullah men teşebbe bi kawm fe minhum. Her kim bir kawma meňzese şolardan bolar diýipdir. Küffarga meňzemek de haramdyr. Erki adam daksa ýene bir memnuýeti bar. Musulmanyň erki adamyna gyzyl haramdyr. Pes benaberin alel itlak dakmaly däl. Meger ýöne bir adam hem türi ýüzük dakaýyn diýse kümüşden hiç işgali ýok. Dakybermeli. Emma izdewajyň halagasy diýip dakmak o küffara meňzemekdir. Şondan haýry ýetmez diýmeklik ýaňky töwläk şirke barar. Eger o bolmanda hem türi daksa, gyzyl bolsa haramlygy bar. Ýöne kümüşden daksa bir adam atdy halatda işgali ýok, dakybermeli, zyýany ýok. Hop, ondan soňra ýene bir hadysda Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Abdullah ibn Ukeým rowaýat edýär merfu'an. Men allaka tamimatan faq wekkelallahu ileý men allaka ta'allaka şeý'en wukkila aleyh diýen hadys. Muny da Imam Ahmed Tirmizi we gaýry rowaýat edipdir. Ýagny her kim ýüregini baglasa, Men taallaka şeý'en, taallaka diýdigi ýagny i'temada we fawwada. Her kim daýansa, i'timat etse bir şeýge, wukkile aleýhi, Allah hemaýatyna çykar, şoňa tabşyrar diýipdir. Bir zady daksa, assa, öýünden, maşyndan, gerdeninden, eline her şekilli daksa, We ýüregini şoňa baglasa, ýagny taallaka şeý'en, i'timad etse, daýansa, bir haýry jelp eder, zererini def eder. Jyndan, şeýatyndan, merezden, bir zatdan, gözden, dilden, hasudnyň hesadatyndan gorar diýip i'timad etse, Allah şoňa tabşyrar. Şo seni gorysyn diýip aýdar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dagy bir gyssaga düşende Innen nase kad cema'u lekum fahşawhum Adamlar siz üçin hemmesi üýşüpdirler siziň üstüňize hemmesi gonşup gaýtjaklar, hamle etjekler diýende Hasbunallahu we ni'mel wekil. Bize Allah kafi. We ne ýagşy wekil we özüne daýanylýan we özüne sygylýan ne ýagşy ma'budymyz bar, eýämiz bar, Allah bize kafi diýip aýtdylar diýýär. Hazreti Ibrahimni-de oda oklananda şony aýtdy diýýär. Oda oklananda şony aýtdy diýýär. Oda oklananda şo wagtda Jibrail gelip dämi Resulullah Hazreti Ibrahimden islegiň bolsa aýt diýende aýtmady, islemedi. Özi görüp dur, bilip dur. Allah Teala hasbunallah we ni'mel wekil. Allah bize kafi diýdi, ne ýagşy wekildir diýdi. Resulullah da ahzaplar üstüne gelende şony aýtdy. Peýamberler, peýamberiň yzyna düşenler gyssananda bir Allah Teala tewekkül edip sygynarmyşlar. Ýaňky ýanak zatlara sygynmak bu götdinjeklemeklik. Seýre kahkaraýy bolýar. Towhidge ters, akylga ters. Näme irtibaty bar? Aýa ilmi irtibaty barmy? Aklany irtibaty barmy? Şer'i irtibaty barmy? Sebepmi? Hiç zat däl. Eger bir adam şu zatlary daksa-da, daksa, bilmän daksa-da ulakan günäge murtekip bolýar. Şon bilahar Allah akyl beripdir. Sen la ilaha illallah diýip otyň, Muhammed Resulullah diýip dursuň. Allah Taala ineme aýatlarda, ahadislerde aýdyp oty. Selim aklyň bar. Şu dagar aklyň huşuň ýokmy şuňa ýetmeýämki sen bir zat asyp özüňe sallap şoňa daýanmalymy musulman adam Rabbyny goýup eýesini goýup. Eger özüň ýaly ynsan bolanda sen ýaly bir ynsan ezafa däki. Gudreti beşeride ma wara tabi'a gudreti ýok ki saňa emdady gaýby eder ýaly. Oňa sygynmak, özüň ýaly beşerge ajyzga sygynmak. Bular ki ýöne bir öz eliň bilen işen zadyň, bejeren zadyň bulara daýanmak. Allah şoňa tabşyrar diýipdir. Indi her zat bolsun, men taallaka şeý'en her zatga etimat etse. Şeý'en diýeni arabyň dilinde nekre, men diýen şertiň yzyna gelipdir. Umumyny peýda her zatga daýan, dakylýan, asylýan, goýulýan her zat bolsun. Bir adam bir däne gabryň üstüne-de baryp, welew ulakan bir takwa adam, weli adam garnyna şoňa sygynyp, şondan şefa dilese, Şondan öwlat dilese, şondan meselen özüne bir saadat dilese, üstemlik dilese, şu Allahdan gaýry sygynmak bolar o. Şirki ekber adam dinden çykarýan zatdyr. Indi sallanýan, asylýan zat Kur'andan ýazylan bolsa näme? Kur'andan ýazylan bolsa selefniň äimmeleri şunda ekseriýeti bolmaz diýdi Kur'an çon Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem etmedi, sahabalar hem etmediler diýmedi. Asmaly däl, sallamaly Kur'an hem bolsa. Bir ýarymlar bolaram diýdi Ibn Ömer ýaly. Welakin Ibn Mesud dagy şoňa meňzeş sahabalar nähi etdi, Kuranam bolsa sallamaly däl. Şol muny sallansa, bu bilen maazallah teşwik gitjek, täretli boljak wagt, täretsiz wagty boljak, çaga sallasaň özüni bilmeýär, özüni harap etýär. Agzyndan zadyna suw damyp dur, edip dur, bilahara bihormaty bolýar Kurandan ýatsaň-da. Gawsy okymaly özüň ýa birini okutmaly musulman bilýän adama. O dogry Kuran şefadyr. Lakin öýtmeklikde äwwelenä bir delil senet ýok, ikilençdedem bihurmeti bolýa Kuranga. Hop indi bir adam a Allahdan gaýryga sygynsa, i'timat etse, Eger şonuň wagyan täsiri bar, seniň hajatyňy berýär, senden zererini defg etýär, saňa peýdaly zat jelp etýär diýen etigady bolsa ýa bi şirki ekber dinden çykarýan zat. Emma bir adam sebebe şer'ini etýär. Dükdere barýar. Birine çüfletýär. Esbaba şer'ini etýär. Haýry özüne jelp etmek üçin, zereri def etmek üçin. Şu-da hatda haýry ýetiren Allah, zereri def etýän Allah diýen etigady bolmaly ha. Küllen dükdere dämi ýüregini berip, ýa içýän, atýan derman şularga kamylan e'timad, e'tigat etse, şu şefany berýär diýse, o-da kemaly towhidka munafaty bar diýýär. Şon belahara ola sebep. Dogry sebep. Şer'i sebep. Lakin fakat sebep. Allah sebepsiz de berýär. Hudaý Teala ejesiz, atasyz adamy ýaratdy. Hazreti İsa'nı atasyz ýaratdy. Sebep gerekki Allah berjek bolsa. Sebep bolanda da Allah bermejek bolsa bolmaýar. Sebep bolanda da Allah bermejek bolsa bolmaýar. Hala Hazreti Ibrahim ot ýakmaly ýakmady ki. Allah buýruk etmedi. Pes sebebem sebep bolany bilen şondan bir haýyr ýetmeli bolsa, asli musabbib kim Allah subhanahu we taala. Halyga sebep şo. Allaha itaat etmeli. Mena elimde gelen etdi. Dükdere bardym, dermanym içdim. Etmeli iş etdim diýmeli. Şer'i Esbaplary etmeli, lakin ýene Allaha tewekkül etmeli. Haýyr gelen Allahdan, şer def etjek Allah. Ýöne şu işleri şer edipdir, etýän men diýmeli. Ýani ýüregiň ýerde Allaha bolmaly. Eger Allah bolmasa bu da towhidiň kemalyna munafaty bar. Emma bir adam sebebi pakat sebep diýip etýär. Sebebe daýanmaýar. Sebebi ýaradanam Allah, haýry ýaradanam Allah, zereri ýaradanam Allah. Sebep de fakat sebep haddinde kabul etýär, şondan edafa däl. Haýyr getirýän, şeri def etýän diýip etigady ýok. Bijre bolanda kamylan towhide halys bolar diýýär. Ine göze şu musulman doganlarym bular kän bir göze ilýän zat däl. Emma şulaň özi mukaddeme bolýar. Bizde şerigatda kän zatlar bar. Telekäge, sebepge, uly günälerge, küfürge, şirkge, dünýä ahyret seň betbagtlygyňa sebep bolan zadyny Hudaý Taala ewinden baglaýar. Inem şularam kiçeňräk esbaplar. Şerigat şony wesaillerini Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem wesaillerini ewinden bize men edipdir. Şu zatlardan gaty habardar bolmaly. Aqulu kawli hada we estagfirullah li we lekum festagfiru innehu huwel gafurur rahim. Bismillahi velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve men valah. Imran ibn Huseýn diýen sahaby razyýallahu anhu aýtýar, Enne Nebiýe sallallahu aleýhi we sellem ra'a rajulan fi ýedihi halka min sufur. Kale, ma hazihi? Kale, minel wahine. Wal wahine maradun fil jismi yurisul wahana. Fi kullil jismi aw fi ba'din min a'zaihi. Bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu da İmam Ahmedo İbn Hibbano rivayet etdir. Hakim o Zehebi de tesih edipdir bu hadisini. Bir adam gördü diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem elinde bir halka var. Sufurdan. Bu näme diýdi diye. Bu diýdi diye bir ay bir insana bir zaiflik, susluk, merizçilik zat geliyor, şonu defk etmek üçin. La ýeziduke illa wehna. Bu öňküden beter seň za'fyňy artdyrar diýipdi. Felew mutta. Eger ölseň we hiýe aleýke. Şu eliňde bolup ölseň, ma aflahta abeden hiç wagt felaha ýetmersiň. Haýryga ýetmersiň. Inziha çykar aýry ýok et diýipdi. Çykar aýyr ýok et diýdi diýýär. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ukbat ibn Amr radıyallahu anhu aýtýar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men allaka teymete fela atemmallahu leh. Atemmallahu leh. Her kim temimäni assa temimeden gözden, dilden, zatdan saklasyn diýip dakylýan zatlar, alaja ýüp, Dagdan, balykgulak, aý şoňa meňzeş göz, pöz, şoňa meňzeş zatlar daksa, Allah onuň işini bitirmez. We men taallaka weda'atan fela weda'allahu leh. Ýa-da derýadan bir alynýan daşlar bolmaly. Derýadan alynýan daşlar şoňa weda'a diýýär. Balyk gulak bar derýadan alynýar sedefiň zadyň nemesi. Ýa beýleki daşlar şonam sallarmyşlar. Araplar monjuk edip boýundan sallarmyşlar. Gözden, dilden, hasudyň hesatyndan, jyndan, şeýtandan goraýarmyş diýen etikat bilen. Her kim şony etse, Allah Taala ony hiç haçan rahatlykda goýmaz, hemişe istirap we narahatyda we elemde bolar diýip aýdypdyr. A, muny-da Şerh-i Maanil Äsärde Imam Tahawi rowaýat edipdir we Imam Ahmet-de Musnad diýen kitabynda rowaýat edip getiripdir. Ine şularyň hemmesi, hemme gynanç biziň biziň jamamyzda bar, görýäň ýaş oglanlar bir ýarym görýäň, ellerinde bir zat sallap goýupdyr. Eline ala jüp dakypdyr, elinden dakyp goýupdyr. Ýa meselen görseň boýundan şeýle dakypdyr. Maşyna dakly. Bir öýe girse bir sagtyman ba. Gynanç bilen dükder şoňa meş ulakanyň metebine deňde-de ba. Aý dükder bu näme? Aý diýe ejem dakdy ýa zenana ýa bir zat dakdy. Bu näme üçin dakylmaly? Şuny şu bir etigat bilen dakyl. Aý oňa etigadym ýok. Etigadyň bolmasa goýma. O ýa şirkiň mezahiri. Şirk Allahdan gaýry haýyr ýetirsin diýip etimat etmek, sygynmak derhal ki berhilaf akyl, berhilaf şer, bir zererini def etsin ýa haýyryny getirsin diýip aýtmak. Suççu adamlar da muny näme şeýdi işýä, bejerýä, gözi satýa, alajan satýa, pula satýa. Müşderisi de köpüsi zenalar. O bende hudalar da bilmeýär. Resulullah sallam bilmeýän sahaba hakda şu form ölseň diýipdir, hiç wagt gönenmersiň sen diýipdir. Felaha etmersiň diýipdir. O sahaba bilmeýärmiş ki, bilip etjekmi näme? Bilmese-de şoň bilmesini uzur etmändir Pygamber sallam. O näme üçin? Ha musulman adam Hudaý Teala akyl beripdir, huş beripdir, bilmeli ki şu zatlary. Näcire musulman bolmaly, näcire la ilahe illa diýmeli, la ilahe illallah manasy Allahdan başga hak mabut ýok. Ybadat ediler ýaly, özüniň garşyna zelil bolup har bolunar ýaly, etimat ediler ýaly, Allahdan başga ýok. Kuran okaýan, Kuranyň başdan aýak towhidden doly. Iyyake na'budu we iyyake nesta'in diýip her sura rekatda okapdyň, Iyyake na'budu bir saňa ybadat etýän, senden gaýry ybadat etmeýän diýip duruň. Iyyake nesta'in bir senden istiade kömek isleýän, senden gaýry islemeýän diýip durupdy, ýene-de gelmeli öz eliň bilen işen zadyňa. Butperestem gidip eli bilen daşdan, agaçdan bejerýärmişdik, şoňa sygynýarmyşdyk. Hatda gal ola diýýärmiş, bula ulakan öwlüýalaň müjessemesi, biz daşdan, agaçdan dilemeýäk. Uly öwlüýalaňki biz şulara bakýak, öwlüýalara teweccüh edýäs. Ola Allaha ýakyn. Biz olardan dileýäk ki, biz üçin Allahdan dilesin. Biziň şifaalarymyz wasita. Kur'an şoňa şirk diýipdir, Resulullah şoňa gelipdir batyl etmek üçin. Bula ki oça-da ýok ah ýöne bir işilen sapak, ýa bir daş, ýa bir dagdanyň agajy, ýa şoňa meňzeş zat. Ýagny bula hemmesi imandan, islamdan, Kur'andan hemmesinden bu çykmak, yza gaýtmak bolýar. Hatda akly selimniň red etjek zady. Etigadym ýok diýse-de şo müşriklere şirke meňzemeklik şol. Şony terwij etmeklik. Men kata'a temimeten her kim bir temimäni söz sallana asylan zady alajyp şoňa meňzeş kesse aýyrsa kâne ke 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 adli rakabe diýip aýdypdyr. Bir gul azat eden ýaly, bir rowaýatda Hazreti Ismailiň öwladyndan dörtden gul azat eden ýaly bolýar diýipdir. Mezahiri şirk bular. Hem biz musulman, elhamdülillah bu wagtky jama hemmesi sowatly, tahsilkerde, musakkaf, roşan fikir. Bu jamanyň içinde da bu zatdan harydar bolmaly däl hiç wagt. Ýani bir tahsilkerde oglan, ýani şoň akly nädür ejaza bermeli şoňa. Aklanymy gyla, aklany däl, hilaf akyl. Repti ýok aslan. Hilaf şer. Hala geçen zamanlarda bir wagt amçylyk, amçylyk wagtynda da seniň imanyň, islamyň hokm etmeli şo zatlarga. Imanyň, islamyň saňa ejaza bermeli däl şo jüre işler etmeklikge. Am wagtynda, amam bolanda belahara sawady bolmasa-da belahara akly selimi bar ki. Imany bar. Emma bu wagt elhamdülillah hemme zatlar röwşen bolupdyr. Bilinip dur, edilip dur. Bu wagt bir asri kidämi bir ilmiň asri, ittilatyň asri. Bu adyň jowanyna eline ala jüýüp bolmaklyk bir ulakan bir o bir akly taýdan şonuň sethi, fikri, akly nähetdedigini aýtýar. Allah subhanahu we taala halys tawhidga gelmekligi musulmanlar Allah'yň aýdyşy ýaly, Resulullah sallallahu aýdyşy ýaly, aslan islam dininiň özüniň gelmekligi näme üçin gelipdir? Allah Teala asla dini düşünipdir şonuň üçin gaýtmaklyk Allah Teala hemmämize, hemme musulman doganlarymyza Allahyň saýasy etsin we hemmämizi hidaýat edip özi goryp hefz etsin. Şirkden we mezahir şirkden. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallaha ve melaiketehu yusallun alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. وارض اللهم عن ساداتنا وأئمتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة وعنا معهم بفضلك وكرمك وجودك يا رب العالمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين ربنا اغفر لنا ولإخوان الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.